Näme üçin aeroportda hemişe zatlar gymmat? Iki essesine, üç essesine. Näme üçin gymmat? Rus 30 TL'den gymmat kofe içmek näli? Sokulsaňyz bilýäňiz özüň näli bolýar. Moskwadan gelýän, Rossiýadan gelýän myhmanymyz. Bratok näli? Hoş geldiň. Normalny. Hemmäňize hoş geldiňiz. Men Media TVdan Ýutubda Media TV diýip kanal bar bilýänsiňiz köpüňiz. Aýdym ýazýamyş. Bak näl aşşeniýa boldy ýa seni sokdular näl aşşeniýa boldy. Karoçe yzymyzdan maşyn gelmelidi. Ýöne maşyn gelmedi. Sokdular. Duýgyam aşşeniýa prosto aşşeniýa da. Sokulsaňyz bilýäňiz özüň näl bolýar. Näme üçin aeroportda hemişe zatlar gymmat? Iki essesine, üç essesine. Näme üçin gymmat? Arendasyny diýjek bolýaňmy ýa işgäriň alýan Ýok, ýok, arenda işgär standart alýandyr. Indi işgär hasap etmeýär. Rus 30 TL'den gymmat kofe içmek näli? Kofe içen ýaly. 30 TL'den gymmat alsaňyz kofeňizi owa. Çyndanam kofe içen ýaly bolýada. Tak, biz aeroportda, täze aeroportda. We aeroporta näme üçin geldik? Aeroporta gelenimiziň sebäbi Media TM-da bäşinji oglan, köpiňiz bilýänsiňiz, bet belli, ýagny Baýram. Bu gün şo Moskwadan gelýän, Rossiýadan gelýän myhmanymyz we Media TM bäş oglan hemmämizem bir ýere jemlenişýäs. Baýrama garaşýas. Туда-сюда, туда-сюда Крутится твоя мечта Крутится, крутится, да Крутится твоя мечта Туда-сюда, туда-сюда Крутится, да Крутится, крутится, да Крутится твоя мечта Hemmesine salam aýt. Sen zira kamerany berdiň indi. Indi gitdi zapis dur. Geç kaldım. Hawa. Surat seni saýladylar gerek şo. He? Pohodo o. Ben no Aşam. Bom meniň bilen ben krasavçik. Karoçe aşo gahar edip otyr meň suradymy Baýram kyýaly oňarmadyňyz diýip. W obşim sut şular ýaly aşok. Baýram gahar etme. Näme üçin gahar edýär aşok? Baýram gahar etme suradymy galçe demedi. JT şu aýdymdan soň sen normalny aýdym çykaraňok bara. Sto prosent. Bu aýdymam ooo uzak uzak 2009-njy ýyllarda aýdylypdy. Entäk kebele aýdym aýdylanokdy. Aşygym diýip Star ýagny Gaýypow Ruslan bilen aýdypdyk. Samira hany meň podpisçik agzalaryma salam diýen. Bu gün biz Gaýypowyňkyda myhmançylykda we şu wagt agşam nahar bişýär. We bu gün bize hyzmat edýär Gaýypowyň jigisi. Kremaly patates. Et, towuk, kak položno. Fyryn nirde? Ha, wo. Süýji, tagamly zadyň ysy gelýär. Çörek boýunçyk näme içerdiň? Wiski, fanta. Gel gör gelsin nime içýän desen. Ine nime içýän görüň. Fitemez, obş aýdym bu. Aýdymam geçenki bölümde ýadyňyzda bolsa şu aýdymy ulanypdyk. Aşakdan. Gyzyl yşyk aýdym nädip döredi? Gyzyl yşyk aýdym Swizi 347 Täze tanyşan wagtymyz studiýa geldi. Ondan soň karoçi bize diňletdi bu biti. Biti diňleden wagty My Gallery pripew düzdi bu bite. Takoý sözleri häli taýyn däldi, takoý hiňlendi pripefe. My Gallery diýse siz ýöne pikir etmäň ol taýda bir o Zakiýanyň biridir diýip. Ýok, My Gallery diýýäni Mergen öz oglanymyz. Hawa, şo pripew düzdi. Ikisi birlikde aýtjakdy bu aýdymy, bile-bile aýtjakdy. Ondan soň maňa bu biti diňletdiler, sazy diňletdiler, saz çotki da, çisti içiňe geçýär. Ondan soň bu ikisi daşa çykdy bir sagatlyk. Men aýtdym, biti goýup gidiň. Biti goýup gitdiler, bir sagat gelýänçä men uje 16 setir taýyn edip goýdum-da. Çünki bit takoý içiňden geçip dur. I aýdym ýyrtdy, polny tm rap industriýasy. Karoçe Aşok Aşok momentdan peýdalandy. Reski 16 setirini ýazdy we şeýdibem fit döredi. I fitden Fitden başga bir şedewr, art. This is the fucking art. Sungat. Hawa. Kompýuteriň öňünde köp otursam gözüm gyzarýar diýipdim. Geçen bölümde liçeniýa aldym, zat etdim, şony aýdypdym. We şu gün hem kompýuteriň öňünde köp oturdym, gije bir ortaça 6 sagat ýaly kompýuteriň öňünde oturdym. Serediň şu wagt gözüm gyzardy. Şeýleräk. Naharlaram taýyn boldy. Onda näme işdämiz açyk bolsun oglanlar. Ýup. Häzir oglanlar bilen görüşip awjylarda studiýa geçjek bolýas we studiýada maňa täze aýdym ýazjak bolýar. Aslynda aýdym ýazmana gitdik ne oglanlar oturyşyna. Aýdym ýazyp otyrlar. Baýram aýdym ýaz-a aýdym. Studiýa geldik aýdym ýazmana oglanlara garaşýas oglanlaryň hemmesi gelýär aýdyma aýdym ýazmana başlaýas entek we şu wagt Mergen gelmeli Islam gelmeli Ispek we music studiýa Karoç studiýa geldik ýa saz ýelmä geldik Islamyň ýanyna geldik oglanlaryň ýanyna hemmemiz bile. Здравствуйте, это студия Saz Ýelme. Всем хорошего дня. Так, что у нас здесь на студии? Что, что, что? Вот, босяцкие колонки. Yamaha. Yamaha какой? HS8, 8-дюймовый. То есть 8 дюймов, короче, вот здесь. 8 дюймов. 8 Yamaha. Это что у нас? Это у нас э, Стив Джобс. Стив Джобс здесь, вот, чистый. Сам, сам Стив Джобс, да? Да, да, с того времени, пока он еще был жив, живой. Это с его времени, короче. Это что? Это, короче, э, клавиатура. MIDI-клавиатура, чтобы играть мелодии, там, сочинять все дела. Драм, бас, кик. Ses ýazgy üçin, короче, gardaşlar, это ses karty просто, audio interface diýilýäni da. 4 э, и это э, преамп, amplifier, усилитель для микрофона, короче. Тоже навороченный. Focusrite и Sound Mikrofonyň, mikrofonyň güýçlendirijisi. О, mikrofon sesi. Последний у нас здесь, короче, микрофон Neumann TML TLM э, 102, 102. Для 103 хотели взять, но Gelip duruň hawa, saz ýelme. Studiýa kiçijik reklama edip geçeýin kak ras oglanlary Stambulda kim ses ýazgy geçirjek diýse, kim aýdym ýazjak bolsa saz ýelme oglanlary maslahat edýän. Adresi ýagny salgysyny aşakda goýup geçerin. Awjylar. Normal aýdanyň gelsin toka. Ýanynda ýok aýdym ýadyňyzdadyr şondada studiýada çekim edipdik studiýada hä şu studiýa şu wagt prosta lamçkany ýapdyk ýanymda ýok hä ýanymda ýok diýişim ýa ýanymda ýok ýadyma düşdi ýanymda ýogyň awtory Baýram Baýramam bar kak ras. Aýdym ýazýamyş. Hemmäňize salam, ertiriňiz haýyrly bolsun. Ir bilen turdum, ýuwundym, saçymy daradym, taýynlandym. Indem çempion bilen görüşmäne barýan. Dobro. Sakop. Şo, aýdan näme beklentileriň bar? Beklentilerim bar. Kanka çempiony barmagy görme görmeye gidýäs. Aha. Salam aleýkum. Bratok näme? Hoş geldiň. Normalny? Normalny? Всё, нормально. Eger boş diýseň göni başlaýas bize bratok. Niye bak ýok, ol boş emes. Ol oglanlara gelýänçä adamlar gelýänçä interwýuny edip goýýas, soň uje polny hemme bolýan prosesi çekýäs. Nirede şu ýerde etjekmi? Prýam şu ýerde edýäs. Hawa. Bir sagat wagt bar, soň soň ediberýär lutşy. Tamam wroç. Özük sag loh. Tak что töle puluny. Kofe zakaz ediň de kofe zakaz. Geldi gel kameranyň eýesi geldi. O vlog geldi vlog. Youtuber geldi youtuber. Kontent çekýär saňa. Maňamy? Saňa saňa. Hemme zat gowy. Kontent çekjek bolsaň bu taýyk çek ýa-da şeýdip çek özüň. Wsё boldy kontent. Siz kontent karoçe da? Hawa sen daway dalşe. TM topary Döwletjandan interwýu almaga geldi. Men bolsa sizlere sahna arkasyny görkezjek. Ilki bilen hemmä salam aleýkum şu Salam aleýkum. Hemmäňize hoş geldiňiz. Men Media TVdan. Ýutubda Media TV diýip kanal bar bilýänsiňiz köpüňiz. Birinji sorag. Köp myş-myş, köp myş-myş UFC-ye geçdiň diýip. Geçdiňmi? UFC-ye geçmek niýeti bar, ýöne geçmedim. Sebäp iki ýol bar ortada. Ili UFC, ili-de Bellator. Ýaşlar, ýagny ýetginjekler diýdi, has dogrusy, ýetginjeklere has gyzykly bir zat, MMA sportuna geçmek üçin baza. Ýagny nämeden başlasalar has gowy. Habib diýeli göreşden başlady, ýene Orsýetiň ikinji çempiony Pýotr Ýan boksdan başlady. Sen öz pikiriňi aýdaňda, ýetginjekler haýsy sportdan başlap, soň MMA-ýa geçse gowy bolar? Baza göreş bolmaly, wolnaýa borba. Потому что как бы 70%, даже 80% pobedy это borba. Häzir görşüňize görä, Döwletjan öz janköýerleri bilen bir-birden surata düşýär, her kimiň bir-birden nastroýeniýasyny göterýär. Hany, bir, iki, üç. Ýene-de bir kiçiräk täsir etdim. Gaýyp, Ýer ýüzüniň ähli soraglaryny we Ýutubda giňişleýin düşündirýän oglanyň birini tapdyk. Şu taýda olar gelmedi. Saňa dost kiçiräk sorag. Seň bilen duşuşmaga garaşar. Meselem şu Ýutuba goýan wideolaryň maksadyň näme? Adamlara näme düşündirmek? Türkmen dilinde käbir bilinmeýän zat bolanda, türkçe aýda bilmeýän işleri, şol zatlary türkmen auditoriýasyna tanatmak bilmez. Käbir zatlary bizem bilen Şodan göz ýetirip, bilen informasiýalary türkmen halkyna tanatmak maksady. Meselem men şu taýda bir zady gördüm sen deňizleriň hapalyşyny şu taýda. Bu gün biz çempionymyz Döwletjan Ýagşymyradow bilen duşuşyga geldik. Azat senem znamenitiý boljak bolýaň dogry dämi? Hawa, inşallah. Inşallah. Haýsy haýsy sferada znamenitiý boljak? Şou biznes. Şou biznes? Aktýorskiý masterstwo. Sen aktýor? Inşallah. Inşallah. Скажем так. Ну, очень, скажу про него так, очень воспитанный, очень порядочный. И... Молодец. Успехов. Oýun oýun bilen ogullar. Молодец. Gowy iş edýäňiz. Правильно. Удачи вам. Ýene pul haçan kança gazanýaň? Duşuşyk gutardy, konferensiýa-da gutardy. Aýry soraglarymyzam berdik. Indem şu wagt na danny vremya ýola çykyp badamam öýe-öýe ýöremeli. Şeýleräk. What up biatch? This is the biatch. Sen bilen ýörite tanyşdyraýyn diýdim auditoriýany bir. Normalmy hoş geldiňizler. Hoş geldik. Hoş. Ras ras özüňi bir çek et gany baramyz. Hawa nişdä gel otyr. Men ýaňy wapşe sesini eşitmedim indi normalny. Özüňi söýdürip soňam gaçdyň. Ýöne intäm gözleýän gije seni her gije. Näme bu kötü? Duýgulam barsyn saňa açdym. Eý. Duýgulam barsyn saňa açdym. Men ol Sesim, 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 sesim. Duýgulam barsyn saňa açdym. Люди, питайтесь здоровый образ жизни. Четко. Питайте здоровый образ жизни, да? Э, Имейте там здоровый образ жизни. Питайтесь здоровой пищей. Ine şuny käle aýtmaly aslynda bar. Sagdyn Hawa, iýmitler bilen iýiň, gök önüm iýiň, koronawirusdan uzak duruň, hawa şeýleräk. Alyndy başymyzy, ýyldyzlar gurşasyn daşymyzy. Gideli, gideli. Alyndy başymyzy, ýyldyzlar gurşasyn daşymyzy. Birinji ince sesinden aýt. Gideli, gideli. Soň galyň alamyz отдельно. Üstüne. Naşe ço? Konsert organizasiýa etjek bolup otyr. Kafeler, mafeler 12-den soň işlemeli däl zat diýip otyr. Habar barmy şu zatlardan? Ondan soň. Saat ikiň ýary bolup gelýär. Biz ses ýazgysyny ýaňy gutardyk. Nesip bolsa, aýdym çyksa size hödürlärin. Ýöne aýdymy size MP3 şeklinde hödürlejekkä, nesip bolsa, eýýäm klipiň Ideýasy, pikiri taýyn, klipinam düşürip, ondan soň birlaý size hödürlemek pikirimiz bar. Garaşyň nesip bolsa üýtgeşik täze bir göwnüňize ýarajak bir zat bolar diýip umyt edýän. Nesip bolsa. Gysgaça ýene täzeden bir kiçiräjik reklama edip geçeýin. Reklama-da däl, aslynda pul berenoklar oglanlar reklama üçin. Saz ýelme studiýa kim ses ýazga geçirjek bolsa kim aýdym aýtjak bolsa oglanlar bar men aşakda salgylaryny goýup geçerin telefonlaryny goýup geçerin instagramlaryny goýup geçerin habarlaşyp bilersiňiz.